Ondan soň inşallah taala baryp gurbanlyk çalmalydyr. Pygamber Huda aleyhisselam aýdypdyr ki, Allah Taalanyň ýanynda şol gün gurbanlyk çalynýan ybadat barda, şu gurbanlyk çalmaklyk ýalak hiç bir ybadat Allah Taalanyň ýanynda mehbub däl diýýär. He käte ybadatlar bolýar, şu bir maktaýy zamanyda, maktaýy mekanyda şo beter erziş tapýar. Şol gün ybadatlaryň içinden iň möhüm ybadatyň biri näme? Şu ýanky gurbanlygy bar, ahim suratynda çalmaklyk. O Pygamber sallam aýdypdyr ki, kyýam ýaňky aýt gününe Gurban aýtda hiç bir amal ynsanyň amaly şu gurbanlyga ýetmeýär diýipdir. Ýani her bir ybadat et, şu gurbanlyga ýetjek şoňa sogap ýok. Meger bir adam ýeke gurbanlykda çalsa, o gurbanlykda düşmese-de başga ki öz bir sele rehm gat eden dogan gardaşyň bar gelmeýän ýerleri bar. Sen şolara barsaň, şol gurbanlyk çalmadan-da bar ahy näme etjek? Şo göňe çykjak diýýär. Nägadar gawy, kesen gurbanlygyňda çal, seleý rehme gaty eden adamlar bar, gelmän ýeren adamlar. Şolaň gapysyndan barypdy barahym, sen şolara barsaň Allah kuwwat berip barahym bir güler ýüz bilen barsaň, şol gün gurbanlykdan-da şoň sogaby näme etjek? Efzeliýet tapjak diýýär. O Pygamber Hudaýyň hadysynda gelýär, mefhumy şeýle, Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, Sahaba gelip soraýar, hawa, ýa Resulullah şeýle-şeýle, men dogan-gardaşlarym bar, men barýan, maňa 100 berenaklar. Men ýene barýan, 100 berenaklar. Men näme edeýin? Pygamberimiz aýtdy diýýär, Tamadam ekeni şeý şeýtýärdiň, eý sen gum alyp şeýtanyň gözüne sepýän ýalak sen diýip. Şeýtanyň ýüzüne, gözüne gum sepýän ýalak. Onsoň ýagşylyga ýagşylyga her kimiň işi. Ýamanlyga ýagşylyk näme? Är kişiniň işi. Ýamanlyga ýagşylyk etmek pygamberliň ahlagy şi bilýäň. Pygamberliň ahlagy şi. Onsoň musulman doganym şi öz daş töweregimizde awal bir kep bolupdyr, gürrüň bolupdyr bilýäň. Şoňa hulasa Süýjülik boýunça aýtmana senem barypda, hop hemme kişi bilen gatnaşyp bolmak, ýa heminki salamaleýkim bir bolsa ara gatnaşyk bar üzülmesin, şätde inşallah ta şuny hemmet etmeklik gerek. Ondan sonra-da diýipdir Pygamber sallam ki goýundan bolsun, a, geçiden bolsun, şoň her gylynyň barabaryna Her kylana näme Allah tebarek we taala bir sogap berjek diýipdir. Onuň şu taýdan baryň bolup, Pygamber sallam aýdypdyr, baryň bolup gurbanlyk çalmasaň, biziň etýamyza gelmesin şol adam diýipdir. Onsoň şu taýdan wagyz boýnuňa düşýän bolsa, hetmi gerekliki näme? Gurbanlygy çalmaklyk gerek. Ýöne bir zat bar inşallah, gurbanlyk çalmakda musulman dogan Birä şol heýwanyň gulagyna aýdylýar. Bu bir tejribeten bir zat-da, dini bir zat däl ýagny. Şol heýwanyň gulagyna aýtýan şeýle-şeýle men sen gurbanlyk etjek diýip. Dini zat däl, ýöne tejribeten şu sabyt bolugly kişi heýwan şony düşünýär. We şoňa şundan eser başynda. Bu bir gürrüň. Ikinjiden-de şeriata mutabyk oglanjyklaň öwünde gurbanlyk çalmaly däl. Pyçak alyp getirene kişi oglanlar bar-da, şolary damak çalyp durkaň kenara sawmaklyk gerek. Ki şo maly öldürip durany görmesin. Şol bir ruhy taýdan, fikri taýdan oglana zerer berjek. Onda ýene bir gürrüň bar-da. Şepe sag oglanjyk-da mal-garany şeýdip öldürýärler, alakam pyçak alakam kiçijik balja oglana kese-de kese amaly oglany bilen aga. Az-maş etjek bolup, oýnajak bolup, oglanlar öjük-öjük oýnaýarlar-a. Ýok zadyň başyna bolýar, şöyle biri däde bolýar, biri näne bolýar, biri falan bolýar bilýäň. Hemme zat etýärler. Ine hem gurbanlyk çaljak diýip bara, biri oýnaklaşyp barşyna, dädem şeýdip öldürýär diýip pyçak alakam oglanjygyň boýnuna kese, buň ugry ýok. Oglan naşa oglana şuny kökezmelilerden. Oň üstüne jende musulman dogum şol ýaňky pyçak çalynýar-da. Şu pyçak çalaňda-da Pygamber sallam aýdypdyr, şony heýwanyň gözüň öňünde çalmaly däden. Gabatda çalmaly, ki heýwan şony nämesin? Görmesin. Ondan soňra gelýärdiň, Aýagyny daňýarsyň, üç aýagyny daňmaly, bir aýagyňy göbermelinden we damak çalaňda şu kyrkyra bar, kyrkyra. Şu düwnük bar ýa näme? Şu kentlewük bar. Şu göňde galmalydan. Eger etekde galsa kerahiýeti bar. Haram bolanok elbetde, ýöne dogry däl. Şu kentlewük göňde galmaly. Çalaňda näme? Şoň öň ýanynda doga bar. Allahümme hada minke leke salati we nusuki we mahýa we mamati lillahi rabbil alemin diýip, şu suratynda bar, şoň özi okymaly dogasy bar. Kemez-kem bar ahym. Kemez-kem. Kemez-kem sen Bismillah Wallahu Ekber diýmeli. Şu taýda Bismillah Wallahu Ekber diýip de bar hem damak çalmaklyk gerek. Ondan şu turatyn inşaat halal bolýar. O hem ol heýwan wurnar, zat eder. Ejaze bermeli, heýwan gawadyp wurunsyn. O hem öýe sandyraklap başlaýandyr, öňçe şuny kesýärsiň. Sonra iki gapdaldaky ulakan damarlary kesýärsiň. O hakky sükun boldumy? Jan çykdy da indi şeýle dälmi? Aýaklaryny açyk getirine, sonra şu boýnuna türkmen bir ýazdyrmasy bardyr. Şo şo tada şo suratynda ýazdyrmaklyk gerek. Ondan öňçä ýazdyrmaklyk dogry däl musulmanda. Ondan soňram ýene bir tertip bar, indi muny ýüzmeli näme, iýmäne teýýar oturan adamlar bar. Onam şo tada häki ýel urýarlar bilýäňmi? Kompressiýa bilen ýa tulama bilen ýel urmakda bir irat ýok. Şo bir şer'i zat däl. Hulasa şony toýup toýup çykarmaly laçyň içinden şony. Indi sen eliň bilen toý, Ýa göňe çykardy özüni yzyna alyp gaýtýarlar. Ýel ur, ýel urma munda bir musulman dogan hiç bir memnuiýeti ýok şo suratynda soram bölek bölek etde näme etmeklik gerek şony şo suratynda gurbanlygy iýmeklik gerek.